Assalamu alaikum Professor Doktor Oral Durda. Şeýle gepleşigi, gürüňdeşligi etmemiz üçin razy bolup geleniňiz üçin köp minnetdarlygymy bildirýän. Indi belli soraglym bar we şolary size soramak isleýän. Ilki bilen özüňizi tanıtsaňyz diýip soramak isleýän. Özüňiz arda maglumat bilmek isleýär. Buraya. Tanrıkasın. Men adım Oral Durda Tomac. Men was research faculty, the professor of research, University of Virginia'da işleyen, Department of Surgery ve 40 yıl oldu gelenmişi Amerika. O zaman özüm İran'ın Türkmeni. Şu niştada Türkmen doğullam bilen hemmecamiz Türkmen American Scholars Association Symposium'na participate ediyorduk. Ve hevrede beğendim sizi hem doğullum görmeden şirim. Ve aytacağım şey, aytısım yana 40 yıl bolu gelmişti da PhD'mi stadan aldım. Ve şu anda projektimde ediyen işlemi School of Medicine'ne. Ve hevrede yaş oğulları gördük o kulasa şunu da stada. Erteden meri şu anda tamam simpozyumlar we really enjoyed it. Hevrede beğendik. Siz İran'dan gelim diýdiňiz da. Men İran'ın Türkmeni 40 yıldır gelim scholarship bilen geldim. Scholarship bilen geldim Amerika. PhD'mi alamından sonra burada inşallah kallık. Oregon State University'de işledim. 14 yıl. That's in Oregon. Ondan sonra hani bir biotech company bizi employed etti. Hem oğlum bilen geldim. Ve o tarihte işledim from 1998 until 2006. O zaman bu 2006'den sonra hani şu until present University of Virginia'da işleyen. Ve ediyen işlemiz yani projektimiz biz stem cell yazdık ediyen işlemi ve bizim ediyen işlemiz merizden iskinden sel alıp mani convert ediyorduk stem cell'e. Ondan ol selüllerden biz yürek sel beceriyorduk, brain cell beceriyorduk ve hem dersleri mani regenerative medicine ya cell therapy ve men projektim şu var. Necre şu skin cell'den biz insulin beceriyorduk. Insulin baray diabetes. O zaman şu selüller birbirine convert ediyorduk ve insulin producing cell umidimiz var ki bir gün şu type 1 diabetes ya type 2 diabetes instead of injecting insulin şu gelen selüller öz bedenin selüller şu insulin becertirler. So this is one of my projects. Bir projektim şu. Başka projectleri can valid so that's where I'm doing now. So I don't teach that often. But bir research ediyoruz. Tecrübe research ediyoruz. Şu İran'dan gelip şu dereceleri kazanmaňyzda iň esasy durmuşuňyzda bolan kynçylyklar barada görüň berseňiz. Okay, barakallah. Ben İran'ı özüm bir ovadan geldim, Bender Türkmen yerler. Yani Caspian Sea'nin kaptarcığında. 20-30 mile borderline o vakti Sovyet Union'la bu Türkmenistan'ın borderline. Bir o kişicik ovadan geldim. High school'um tamam ettim. Gittim bir university vardı. Kav University, Pahlavi University diyorlar. Şiraz University diyorlar ona. Ol İran'na. Onun sonra biz o tarzda derece bachelor's degree'mi alandan sonra scholarship verdiler bana gideyim Amerika. Scholarship verdiler gittik Amerika. Gelimden sonra okuymadan baştan 2 yıldan sonra İran sistemi evaz oldu. İran'ın sistemi. İran'ın sistemi evaz olduktan sonra bir scholarship gelmedi. Pul gelmedi elimize. Pul gelmenden sonra yadımı düşüyor men bir oğlum vardı 3 yaşında. Bir oğlum vardı təzə bəvəcək neçə ayına. Men hiç pul İran'dan gelmedi. Hiç dadımız yoktu. Gece günlük başka yerden işlep öz günümüzü geçirip şu PhD'mi aldım.
Hever kynçylyk bilen, hever zat bilen. Hiç şu wagtlarda kan İranilerin studentleri pul eline gelmediler, ýerlerine gitdiler. Üniversiteni terk etdiler. Men etmedim. Men aýtdym, ay şundan çykyp geldim Amerika dedim. Şunu men alarım. PhD'mi men alarım. Maksadymy yeter. Pulady işläp ýeje onu et, hoteli işler, gişidadyr ki biz PhD'mizi aldyk. PhD'mizi alanymyzdan soňra hewerde gawy numara bilen özüni tarif etjekkä, o gawy numara bilen PhD'mizi tüketdik. Şu Oregon State University'de odam iş aldım. Şu tarada iş aldım, o natural faculty boldum. Şondan sonradan işimde galdım. Hewerde sakçylyk çekdik, bäli öz maksadyny roşan bolsa, maksadın clear bolsa, şonu yetersin inşallah. Oğlum şoňumda denarmy türkmen, o da çok benler türkmenden türkmen. 3 tane oğlum var, 3 oğlum. Kureş 39 ýaşynda, Arışmaz 36 ýaşynda. Bir Taýmazymyz da var, 17 ýaş, 36, 39. Ve hemimiz inşallah maksadımızı destek şu gün aydışım yanak tasada gelip sizi görümüzde özümü bir dünyanı berilen yanak bana. 40 yıl tada gelen adam biz o da Türkmen görmedik gördük tada. Bir Türkmen Amerikan o yüzden bir Türkmen madiyar derlerine atın dünya verilen yanak daima şuna giderdi. Şimdi inşallah gözde teorimiz gözde 100 tane Türkmen oğullu işler. Bize bir dünya şol, bize dünya verilen yanak bize. Evet. Onun için elimizden gelen zatları ederdik bu Türkmen doğrularımıza. Bir de Türkmen mühim ne? Türkmenistan'dan ya İran'dan ya Irak'tan bizim hem mecaniz Türkmen. Biz Türkmen. Çok mühim bize. Şu anki durmuşunuzda size belli üstünlükler belirlenir. Aydışım yanak biz şolla üniversitede natural işledim. Onun için biyotek kompaniyede natural işledim. 16 natural biyotek kompaniyede işledik. Ve bir üniversitede şu an işlep ben bu zatlarda işlerini research edecek olsan bir problem sen grantın almalı. Sen you have to compete grant almalı. Well, ya özüm aldım 2 tane grant. Başka adamlar memnun işleyen adamları da olu da gav grant alırlar. Biz de şoları da contributor, collaborator diyoruz. Collaboration bilen grant alırdık. Özüm açmayanak 2 tane NIH'den grant aldım. Böyle yok 10 olakan zaten. But 30 ya 34 tane publication'ım var. Yani scientific publication. Konferansları kan gittim. Scientific conference, domestic and foreign. Türkmenistan'a gittim conference, scientific conference. Türkmenistan'a çıktık hava. Nerede çıktıktınız? Ashgabat. That was in just 2 years ago. Yeah, 2013. Yeah, for a scientific conference actually, and I truly enjoyed it. So I think as yanak hem Türkmen hem dünyanın hem yerine Türkmen. 50 yıldan sonra gelip Amerikan usulünden bardak çoğusuna. Şimdi we have the kavul odam şatada. So that was the president's inauguration 2007. Odam şatak baramızda odam maşinle merdiven geçip önümüze gittik. So this loop was completed. Yani bir circle doğruladık. Ödemizden gidip Amerika geldim Türkmenistan'a Yamaşka'dan bardım öz ovamda. So it was the greatest moment in my life. Geleceğe tarap seredenize nämeler planlaýaňyz? Şu adeşen bir giden işler bitiripsiňiz, bir giden işler edipsiňiz, halka millete peýdaňyz diýipdir. Indi geleceğe seredip nämeler planlaýaňyz? Indi men retirement'e ýakynlabyr indi. Men arzum ki şu June bir aydan ben retire bolacak diýip. But Weli maňa işleýän ýerimde men isledim ki ýene 3 ýyl galyp. Men dedi sana ihtiyacımız var. Sen dedi 2 yıl, 3 yıl ya 5 yıl galydy. Onun için ben yine de 3 yıl galjak. Yoksa bir retire bolup oğlum şoğum bilen gidecektim Türkmenistan'a, İran'a, bir dünya gidecektik bir gelmeden. Gezen. Inni
Men ädir de şu kalmalı bolýan şol işleýän ýerimde ola maňa galýarlar. 3 ýyl. İnşallah şol neşe bir arzum var, bir Türkmenistan bilen şol işleýän ýerimde şu surgeon doktorlary Türkmenistana akjak. Türkmenistana akıdıp şol Türkmenistanyň doktorlaryna training bersinler. Odan şol Türkmenistan'ın surgeonlaryny akelyp şu UVA Medical School'a ştada train bersinler. So we signed the documents, everything. We signed the document from School of Medicine UVA. Inişin iverdik in Foreign Minister Türkmenistan'a. Eger ömür bize nasip bolsa, şu 2-3 ýylyň içinde şu galamna şonu men şonu başaracak şonu edecek. Odan şu öz doğrulam, öz sözlerimiz ta akılıp Amerikan sistemi bilen train görtüler. Bular akacak Türkmenistan'a öz elleri bilen şu doktorları, jawan doktorlara training berdiler. Şol men bir ulakon şol men future barnama programım şol. Hava inşallah şonu başarsam bolacak hava. Nasip olsa bolar. Hava inşallah hava. Bu yerde yaşlar yan gördüňiz, Türkmen yaşlary berk gelip sizi dinlediler, başka belli adamları dinlediler. Indi şu yaşlara we dünýä Türkmen taliplerine bolan bir maslahatlaryňyz näme diýip sorasam? Men şu dogullymy ozal kan aýtdym, inspirational speech berdim. Men aýtdym bulara ştada Amerikada successful boljak bolsaňyz, ewe gitjek bolsaňyz sen işlemeli. Fikriňizi fokus edip sen hard working işlemeli. Başga da aýtjak dadym ki her näme işlejek bolsaň, her ýerde işlejek bolsaň sen öz edýän işini unique bermeli, essential etmeli. Essential etmek yani sen edýän işini başgaly edip bilmesin. Okay? Sen edýän işini başgaly edip bilmesen, so şol işlenýäni sana they will need you. Okay? So it's a job security. Şu işlen edini unique bolsa sen her ýerden iş alyp bolýar. Men näme diýip şu wagt men işleýän ýerimde maňa 3 ýyl ýamaşgadan galýarlar. Men edýän işimi men özümi tarif edemem. Men edýän işimi o tada äzir adam ýok. Men aýtdym olara, men aýtdym train bernedim, men aýtdym şondan çeýin maňa galýa diýerler. Ýoksa maňa näme diýip galýajaklar? Ol işleýän ýerimde. Şol ştada her hard working etmeli we her näme edýän bolsaňyz, filmmaking edýäňizmi, surgeon mi, teaching mi, ya bankda işleýärmi? Edýän işini bir hirrek, unique et ki başgalar şonu başarmasın. Okay. Dingin taýyň ýok. Dingin taýyň bolmasın. Ve şonu başararsın ha. Eýere mesela bir bankda bir işleýän, bir zatly program var ki hiç şonu başarmak, şonu işleýän nokta. Sen şonu özüne train ber, şonu işle. Oğlum şonu başlandan sonra you are the only one. Sen sana taýy ýok adam. Kurýerni men zindigimne, men işimne şol hewere muhim zat boldy. Men her näme işlemne, her ýerde işlesem, men bir işledim ki başgalar şonu edip bilmeýär. Özüme train berdim ki şonu işledim. Because of that, şondan çevni var akrım, madam işleýän ýerimde işimde bady ve problem yoktu. Şonu men yaş oğullarım madam aýdýan. Madam were hard working ve bir ýyl işle ki sana taýy bolmasın. Her kimiň näme şoň özüne başal. Sen de şunu aýtdym bir zat. Her kimiň özüne şu power bar. Şu power bar sende. You have to discover that. Şunu özüň tapmaly sende. Ni bu gurundaşlymyň soňuna geldik. Bizi şeýle gurundaşlymyza ýene razy bolup gelen üçin minnetdarlygym bilýän. Nesip bolsa gelecekki projektlaryňyzy ýerine ýetiren, soň üstünliklere ýetiren, soň maksatlaryňyza ýetiren, soň ýene bir gurundaşlyk eder. İnşallah. Gelecekde şolary başardyk diýersiňiz. İnşallah. Köp minnetdarlyk bildirýän. Sağ bol. Ewre begenim minnetdarlyk we mutşekker. Menden istediň kişi aýtadygymy aýtyp bildim.